hormatly vatandaşlar, şu gün 2024-nji ýylyň 30 janwary hepdäniň fişenme güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Türkmen grażdany polis bölümine urulyp öldürilýär. Milli lider bolsa atçap diyor. Yine şu arada biz gurrun edecek. Gelin biz öz temamıza geçelim. Temamıza başlamadan ben yine bizimle efir ediyen bizim vatandaşlarımıza salam diyen. Selamun aleyküm Nurcan Apa, hoş geldiniz. Salamlar. Salam. Salam vatandaşlar. Serdar hoş geldin. Serdar eştiyen nerede onunla? Ya var mı? Ha, okey. Hormatly vatandaşlar, ne şundan bir kepde öň sizin bilişiňiz ýaly biz video kepleşigimizde size Allamrat Hudaýramow barada maglumat berdik. Şu Allamrat Hudaýramow boýunça goşmaça maglumat geldi şuň. Biz şonu sizinle paylaşjak bolýar. Men sizin ýadyňyza düşürjek bolýan Allamrat Hudaýramow özü polis bölümine barıp özüni ýanky bir jenaýat iş açypdyr 23-nji ýylda özüni polislere tapşyryp meni urmaň, öldürmäň, men günäm bolsa men şonu çekjek, kanun esasında diýip baranlaryndan muny ýanky alyp gidip urup öldürüp 3 güne galmaka ýanky jesedini akydyň diýip dogun arnaşyna berýär. Biz şu boýunça bir ýürüte video. Indi goşmaça maglumatlar geldi. Men size öküreýin. Gelin birinji men şu Allamrat Hudaýramow ýanky nähili jesediniň üstünde nähili şular urup şonu gynap ýörenini men size görkezeyim. Ha, bir minut. Ine vatandaşlar ünsveren bolsaňyz ine şuň ayaklarına çeli urup gömgög edipdirler. Ayaklarına naruşnik giydiripdirler. Men häzirse ine surada görkezeyim. Pardon. Ine serden ayaklarına naruşnik giyipdirler. Naruşniklaryň ýyzlary bar we şunu urup ýanky gynapdyrlar. Paýanlyk bilen gynapdyrlar. Ine häzir surada köp urulaýyn men. Serden. Şu naruşniklaryň ýyzy şol. Ünsveren. Ayaklar danglan. Ine onsoň şunu urup gynap ýanky paýanlyk bilen muny gynap ine şul paýanlyklaryň ýyzy ine şular paýanlyklaryň ýyzy. Şu bolsa naruşniklaryň ýyzy ine şul aýagyndaky. Bu bolsa paýanlyk bilen muny ýanky nime dipdirler, gynapdyrlar da. Onam Mary şäheriniň awur edýär. Biz häzir gaýdyp geler, täze goşmaça maglumatlar geldi. Innik suraty görkezeyim şu ýerde. Vatandaşlar innik surat ine şul suratda görünüp dur, arkasında ine şuraya paýanlyk nimeler bar we iň tarapynda ýanky şuryaly ýanky ýylar bar. Biz şol ýylary size görkezýäs. Egerde şu epleşigi çağılaryňyz bilen görýän bolsaň çağılaryň bir aýgymen öňünden aýtmandyň bagşlaryndan. Ya bu gynanç material şu boýunça biz çağıryň psihikalaryny ýanky ya özüni ýanky gan görse ýa-da agyr ýagdaýda görse psihikasyny emosiýa düşüp psihikasy ýanky goşak bolýan bolsa şonu gyra aýyr. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýalat boldy. Türkmenistanda ýanky şol oglany gynap urup öldürdüler. Inni bolsa şeýle waka bolupdy. Biz goşmaça maglumatlar alyp men size şu maglumatlary paýlaşjak sizin bilen. Yine Allamrat Hudaýramow ýöwletiniň polis bölüminiň adamlary akydypdyr. Öz barypdyr, ine men özüm tapşyryp şol alpdyrlar şunu. Olar şundan 1,5 milyar manat alypdyrlar. 1,5 milyar adam takminen $15.000. Onam beripdir Allamrat, meni urmaň, ine bar pulum, meni urmaň, söýgmäň, kanun esasında seyrediň hemme zatlary egerde men günäkar bolsam men jezasyny çekjek, jenaýat iş bar bolsa men jezasyny çekjek diýip aýdypdyr. Indi ýöwletiniň polisler bolýar diýipdirler, pul alypdyrlar, muny akydýarlar, ýanky awurlara. Marin polis bölümine akydýarlar. Şo ýerde awur
Muni polis bölümünün SIZO'sunda, Следственный izolatorda vurup 3 günle payağını tutup ayaklarından uçtuklarını vurup kıynap bunu öldürüyorlar. Yine şol Marşehir'in polis bölümüne ki avurlar şunu vurup SIZO'sunda vurup öldürüyorlar. Yine hormatly vatanlar şul iş boyunça halkın arasına gep yayradılar polisler. Yine 4 sani polis basıldı. Yine köşeşünni ceza çekildi. Yani polisler ceza çekti da tip aydiyalar. Yani bu boş kurulun. Men näme çip diyen? Men size bir hazır surat örköden şöyle prokuraturan şul iş boyunça yani Allah Murat Hudaramın doğunu, gıy doğunu ardayadıp men soňuna gitjek diýip prezidentin adyna ardaýady. Türkmenistan'ın Bikan'ın prezidenti Kezzap Serdar Berdimuhammedowyň adyna yani ardaýady. Bu ýaşy bilen o. Serdar Berdimuhammedowyň gaýny İçeri İşler Ministriniň ýolbaşçysy yani Muhammed Hıdırowyň görkezmesi boyunça awurlar bütün Türkmenistany vurup ýakyp öldürip ýollar adamlary. Bu görgüliği bilme yine bir kanun prezident bolan Kezzap Serdar Berdimuhammedow hat ýazýar, konstitusiýa esaslanıp, kanunlara esaslanıp Türkmenistan döwlet diýip pikir edip ýazýar. Olam ýanky olar görenim däldirler, kömekçileri ýanky prokuratura ýurtga berýär we derinden. Prokuratura näýeli? Şuňa ýanky netije çykarýar. Ünferim. Mesela görkezin we okap beren şonu. Te bul bir Hudaý saklasyn bu ýazat hiç yerde yok. Kanun esasında halka karşı görüş diýilýär şu. Mesela görkezin şonu. Mesela okap beren ya hormatly vatandaşlar ine şu ýerde häzir ululaýyn. Ine Mara vilayatynyň ýolutyn etrawynyň Sultanbent diňeçliginde ýaşaýan A. Hudaýramowa, ýani Allah Murat Hudaýramow gyýdygyn. Türkmenistan Baş Prokuraturasy tarapyndan sizin doğunuňyz A. Hudaýramowyň ardan çykmagyna günäkärlere çäre görülmegini sorap Türkmenistanyň prezidentiniň edarasynyň ýazan arzaňyzy seredildi. Arzaňyza seredildi. Barlarda A. Hudaýramowyň oğudaşy K. Ahmedow bilen Deslapdan dilleşip soňka 3750 manat $187 25 giýdejilik düzümine 5 gram bolan we 4500 manada 30 derdejik düzümine 6 gram bolan oğudaşy Datmetow bilen Deslapdan dilleşip ona 20.000 manada 200 gerdejik düzümine 44 gram bolan en Lal Mammedow bilen Deslapdan dilleşip ona 28.000 manada 280 derdejik düzümine 61,6 gram bolan tramadol derman seriştetiniň uly meçhurini pulunu satandan soň bermek şerti bilen şeýle netiye görnüşünde bir kanun satandygyny anyklandyr. Aýgaraz bular bir jenaýat işi ödem dermanyň tramadol dermanyň jenaýat işi tramadol aptekde satylýar. O ýüllep al, müňlep al, o tapagy näme? Bu narkotik däl. Onu satmaň, onu ofitsialny karar çykaryň tramadol ýa-ni narkotik bolýar. Adamlar almaly, satyn almaly, alyp tatmaly. Bolýar, bäerde bir düzünçlük bar, gurun ýok. Ýöne olur ýaly, tutup öldürür ýaly, urup öldürür ýaly bir düzünçlük ýok. Indi soňky netijeni okap berdim ýa-ni gysgaça. Barlarda A. Hudaýramowyň cesedine yerleşen şiketler boýunça kadiýet lukmançylyk seljerimesi bellenilip, kadiýet lukmançylyk seljerimesiniň netije namasyna şiketleriň hasyetleri yerleşen yerleri boyunça öz illerine yeterli yerlerde yerleşýändigini, emele geliş mehanizmalaryny nazara alnanda bu şirketleri öz illeri bilen yetirip bilmek mümkinçiliginin inkar edilmeýändigini görkezlen.
Bu näme diýjek bolýar? Baş prokurorun ornunbaşary Ataýew näme diýjek bolýar? Ine biz ekspertiz etdik, şo ýerde ekspert şul edilen jetedilen şiketleri özü edip bilýändigini aýdýar. Edip biljekdigini aýdýar. Özü edendigini aýdýar ok, ýöne şo mümkinçiligi bardygyny aýdýar. Indi ünsüň. Şoňa esaslanyp beýleki näme diýär prokuror? Geçirilen bağlılığın neticesinde Mar vilayet prokuraturası tarafından ayrılıp ayıplanyan Hudarmaw'ın ardan çıkındığını bardak vaka boyunca 28-12-2023 yılda Türkmenistan'ın Cinayet İş Yürütüş Kodeksinin 31. maddasının 1. bölümünün 2. benini esasında cinayet işi gozlamaktan yüz döndürülendiğini size haber veriyor. Ini baş prokuror bilen lukmançylyk kadiyet ýa-ni edarasy näme diýär? Şul oglan öz-özüne paýarlyk tapyp sizon içinde özüne paýarlyk tutýar, öz aýagyna naruşnik giydirip, onam tapyp bir ýerden özüne paýarlyk näme edip, başlaryň arkasyna el ýetmedi ýerlerine paýarlyk edip öz-özüni öldürýär. Men her wagtam diýen, döwletiň başynda bir idiot bolsa, onun adam gurbanyň kezzap bolsa, çüýrük tohumynyň iň idiot vekili, onun ogly çüýrük tohumynyň ikinji idiot vekili, ataly ogul ikisany idiot Türkmenistany dolundursa, ine şuraya netijeler bolar. Mümkinle başka netijeler. Men keypini aýdamak, biz şurada çalışmaly. Bizim variantymız ýok. Egerde senin garnaşyňyzy polis bölüminiň işgärleri öldürse awurda, onu ünsüň şuraya ýa-ni netije çykarlar. Bu bir faşistik guruma, kanun gurucu değil, faşist guruma Türkmen halkyny faşistler ýaly bir-birden ýa-ni sizot alıp vurup öldürmek mi bunun niyeti? Kim şol etdirýär? Kim şoňa görkezme berýär? Şuraya zat bolunma kim şoňa ýa-ni reagiwet edip şu tutup basan okna şu Ataýewy tutup basmaly. Näçip? Sebäp jenaýatyň üstüne ýapýar şol. Şu ýa-ni öz karary bilen. Indi dowam edeli o adamlar men size başga da görkezýän. Başga bir masalaçylyk. Bu bir baş masalaçylyk. Ýagny bir adamy özü var polise, özüni tapşyryna. Bermeli pulunu özü var eli bilen eltenine. Men urman öldürmäň, men jezasyny çekjek, jinaýatman çekjek ba bolsa diýip baranlar. Ünsüň. Türkmenistanyň grajdany, konstitusiýa hormat goýan adam bolýar. Öň jinaýat etse de ine öz var ya. Indi şo bar ya, nida var ya. Hak hukuky goýan gurumlar var ya. Polis bölümi. Bunun alýa siz oldyk ya, vurup ýenjip naruşnik paýarlyk edip bunu öldürýärler. Ünsüň. Şoň hukugyny, hakyny gorumak edara öldürýär. Bunu men tek doğru masalşykda. Ünsüň. Indi öz dogony çıdaman göni ardaýa diýip prezidentiň adyna. Bizde kanun ba, prezident ba, ine şoň adyna ýa-ni ardaýa diýip. Prezident avtomat ýagdaýda öýde okanam däl, o kezzap. Men ýaňyma gelmeň diýip gyýryp ýatyr, kawyd getirmeň. Nira bol çekmeli çekeýin, sorak bermeň diýip gyýryp ýatyr. Ol bir mumya, Robakov. Indi o Robakov ýa-ni näme berýär dokumenti geçirýär prokuratura. Prokuraturada взятка alıp, взятка almasa prokuratura polis bilen näme iş bolsun? Hezet pasýa показатель üçin, statistika üçin. Yok, взятка aldygy bildirýär şunu. Alıp şol polisleri, ýa-ni şul arda beren aýal maşgaladan gorap ikinji jenaýat iş edýär. Baş prokurorun ornunbaşary. Ine şu ýerde diňe 4 polis däl, ýa-ni baş prokurorun ornunbaşaryny basmaly we kadiyet lukmançylyk netije çykaran gurumanyň, ýa-ni wekillerini kim bolşaken bolsa şoları basmaly. Basmaly ýanym derine geçirip şol tutup ýa-ni şol işi derlemeli. Ine şol iş Fransada ýaňlanyp başlady. Şol iş bütün dünýäde ýaňlanyp başlady. Onu. Şol iş ýa-ni metbuatda ýaňlanyp başlady. Ünsüň kezzap,
bizim fetlerimizi oğurlan Serdar Berdimuhamedov näme reaksiýa berýär seyredelim. Eger şuňa reaksiýa bermese, şu işi derine öz çykyş edip halka düşündirmese ya da baş prokurordan düşündirmese, diýmek bizim döwletimizi banditler basyp aldy. Hukuk goýan kişi bolup polis bölümi faşistler boldy. Ýa öňmen emheme terroristler diýen bolsam, inni olar kanun ýa berja edýän, azma hormat edýän adamlar bolupdyr. Inni terroristler diýerler, faşistler bolupdyr emede. Ine şu faşistlere onunla biz näme görüşmeli? Ýazın kommentariýada. Men häzir ýene bir kısa video okudum size, hormatly vatandaşlar. Bu dolmaz halçylyk diýär, bu ýyzanma. Ine mysal üçin biz seredeli, bir minut. Ine şu wagtda bolup geçýän zatlary Türkmenistan bir yerde olmasa bir yerde bellemeli. Eýen prezidentiň adyna bardy. Eýen prokuratura, baş prokuratura seyretdir. Bunu adam öldürilen ama şuraya tutulup cesedinden maşgalasını verip maşgalasını tuğrata düşürüp YouTube'a yankı berilen ama şuraya material. Bu nonsens değil. Yani bu bir vzrif ediyen material. Yani şunu bir yerde bellek geçmeliler medbuatta. Ünitverin ne ahili şunu bellek geçiyor. Yine seyredim. Türkmen portal. Türkmenistan'ın portalı yankı. Yani futbol, yine Türkmenistan'ın ilçisi birbirine duşuptur. Prezentasiýa prezident Türkmenistan stans Buharesti. Serdar Berdimuhamedov idiot. A harpyna şermende kitap ýazypdyr, şonu prezentasiýa Buharest'te etdir. Oho! Garadam Buharest'te kim okusun onu? Olan bir medal alacak bolup Buharest'te bir 3-4 tane alkogol ýygnap da edip, ýa-ni birine tölendir, olam ýygnanyp bir foto edendir, sana iýerendir. Sen akmak şonu zatlar unutup ýören. Yine bolup geçýän zatlar. Выступление оркестра Расул Клычева, Türkmenistan'ın Katar обсудили, Türkmenistan'ın iznim kniga об исследовании литературного наследия, yeni vurdat. Hiç zat yok. Bu mintek masgaratçylyk değil. Men size görkezin, esas masgaratçylyk. Yine Parahat Info, yine 29'na, ünitverim. 29'na seyredýär, näme bolup geçdi 29'na? Näme çyp Muradaga gyýyryp gurulýar? Şol 3 tane jenaýat iş aýtdym. Birinji polis bölümi vurdu, öldürdü. İkinci prokuror ýazdy, ýa-ni şular gorap. Şol öldürülen adam däl, şu polisler gorap. İkinji jenaýat, üçüncü jenaýat sudmende ekspertiza, ýa-ni Karyat Lukmançylyk netije çykardy, bir kanun iniтердin täze jenaýat. Ine Rabakov otyr, ýa-ni stolunu ujaklap, mumya Türkmenistanyň kezzaby, bizim saýlawlarymyz, saýlaw setlerimiz ogurlan kezzap, Kağız tarapyndan şul oturucu padarka alan kezzap Serdar Berdimuhamedov näme diýär serdin? Zasidание межведомственной комиссии. Ýa-ni MİD'in işgärleri bilen, kabinet ministriniň işgärleri bilen межведомственная комиссия diýär. Şu komissiya näme diýip geçýär? Ünitverim. 27 январда сегодня в Министерстве иностранных дел состоялась очередное заседание межведомственной комиссии по обеспечению выполнения международных обязательств Туркменистана. Türkmenistan'ın halkara borçnamaları boyunca bunlar ulu расширенный, yankı ulu yığınak geçiriyorlar. В области прав человека и международного гуманитарного права. Adam haklarını korumakta halkara kurumlarının yankı halkara kurumlarının konvensiyalarının edilişi var arada şuraya yığınak geçiriyor. İnanmazsanız. Yine bir jenaýat. Bu idiot mecburen komissiya geçirýärdi. Şo ýerde ine halkara gurumlarynyň konvensiýasynyň ýa-ni adam haklaryny boýunça şertnamaly bir näle üsýär, biz gorýas, adam haklaryny gorýas diýip çykyş edip bütün dünýä ýaradýar. Şo wagtda polis bölümine birini öldürüp ýöler, gurup. Şo jenaýatgärem bolsa, polis bölümine siz orada hiç kimin şoňa el derman haky ýok. Bilýärmi şonu? Hiç kimin. Muňa izdivательство и pытки diýilýär. Şoňa ýürüýte gurulma var şunu seredýän. Biz onu kaldırar soň gurulma. Jenewada ýerleşýär. Bölümi ine men şäherinde de var şoň bölümi. Hökman kaldırar.
Hökman iyi verdi materyalları. Bu idiotlar hiç kim bilmez deyip yankı yığınak geçiriyorlar. Şimdi men sizden soruyorum. Yazın komentarida. Türkmen devleti var mı? Ya Türkmen devletinin kartinkası kaldı mı? Arkasında boş işlat yok. Egerde hukuk koruyan adamlar sen özün baranla tutup, vurup, naruşluk edip, payanlık bir yerine sokup öldüren mi olur seni? Başla. Kim konstitusiya seyretmeli? Ondan prokurorun, baş prokuror şu zatlar bağırlap, bir kanun bozaysa, yankı iyirinden bağırlap netice çıkarmalı bolsa, oğlum etmeyen bolsa. Türkmenistan'ın prezidenti, cinayetçi, kezzap, A harpına şermene yürüte yığınak geçirip şu zatların üstünü yapmayan mı olsa? Han devlet? Han konstitusiya? Biz halk devlette yaşayan. Bunlar bizim devletin türmetdi. Özün faşistik kurumlarını bizim kol kurumlarını MVD vardı, MKM vardı. Birine terörist ettiler. Terörist kurumu. Beylekten faşist kurumu edip yankı şu zatı başlan şu zatları halka karşı görüp durdular. Fikir etmeyen polisin öz büküve diye. Ya Muhammed Hıdırov minister yankı polis bölümünün ministeri şöyle diye. Yok. Onu yukarıdan iksan kezzap. İcetini, bacetini, kakasını hiç kimini koyman sövüp şunu ettir yani. Fikir etmeyen. Eğer şunu iksan kezzap ettirmeyen olsa onunla şuraya materyal çıkanına derrov tutup derrov yanak geçirip açık efirler açıp basıp türmede kırıkta halkın ondan bağışlama da orardı. Ya ne doğru mu? Ne doğru diyen olsam yan komentarida. Yine entek bulum doğal masalçılıkta inni yeni bir masalçılık göreyim. Ben size 4 tane cinayet ayttım. Ha? Inni iyi devam edelim. Hormatlı vatandaşlar. İn Mozer'den. Yine vatan programması. Mozer'den Rabakova. Medyan ornatary Atahan Rabakop yığınak geçiriyor. Şehirlerden gatnaşmanda sany ulgama arkaly maslahatyny geçirdi. Maslahatyň başyna ýurdumyzyň oba huzurluk toplumynda hem vilayetlerine alınıp barlayan mewsimlerini işlen ýagdaý bilen bagly meselelere gararly. Hormatly prezidentime sany ulgama arkaly geçirilen iş maslahatynyň gün Gördün mü Rabakov? Men size görkezin. Şunu var ya seyredin. Şunu gülmen seyredip bolanok. Yönü gülüsün geleni ağlasın ameliya. Näçip? Şuraya idiot. Bizim vatanımızı dolandurup, adamları siz oda öldürüp, türmede öldürüp, urup, yitip, bizim vatandaşımızı oğurlap, alt kaydıp, girliğin yağdaydı. Halka karşı görüşüp, bize karşı nemediyade şakalat yazacak olup, yani solu uzoklap, Rabakop olup, mume yalı otuyor. İkenden okuluş yalı ünlü oluyor. Yine şul, maskarçılıktan bütün dünyada. Kim Türkmenistan maskara diye? Murat Urvanov mi? Ya şunu din Murat Urvanov biliyor diyorsunuz mu? Hemmeden mi diye? Yerlerde pasollar, ilçiler var, ilçhanalar var. Olar Türkmençe menin oluyor. Olar Türkmençe perivodçuklar var. Olar Türkmen ekspertler var. Derro ekspertizer yollak koyuyorlar. Olar borç ol. Olar gözlerini, ağızlarını yumup bolanok. Türkmen halkının ağızlarını yumuşlar yani. Mümkün değil. Ne Ferdan Rabakop ne diye? Häkim vilayette dowam edýän mewsimlerin Nämemiş? ýagdaý barada Fan teknologiýaly ýa-ni gawpdalyk zdanyada oturan adamy internetiň üstünden ýygnak geçirip fan teknologiýada ösen idiot dik görkezýär. Men bizim informasiýa ýa-ni edýän ogluny görkezinde gülüp öňe bilen oklar. Menim ota utanýar. gat berdi. Belen şäher ýagdaýyny kadar derejede Nima saklamak. diýerim? Yine şuraya zatlar bolup geçýär. Ýagny bul Türkmenistanda kino görkezýär. Kino görkezip halkalap ýör. Nämiş bir zat çödýärmiş. O hojalygynyň statistikany soraýyn. Paxta näçe söndürildi? Ýa-ni buğday näçe söndürildi? Hiç tat bilen o. Inni beýleki esasy kezzap.
Türkmenistan'ın en ýigrenleýän adamy Kezzap Gurbany Berdimuhammedow. Şol hökümete gelenine kezzapçylykdan başlap, hökümeden çykyp ýene kezzapçylyk edip, hökümetin üstünden bir hökümet kurup, oňam halk maslahat diýip adny goýup, oň üstüne de özüni ýolbaşçy edip, özüne milli lider lakamly bandit. Sen näme diýär? Käbir diskalaryň bedeg işleri, şeýle-de düzümleýin diskalaryň yerleşik yerleriniň çytgylary bilen tanyşdy. Ýerteger bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahat İr bilen yaltanman turup 5 mi 6 mi gidip atlaryny görýär. Oho! Garadağın babaryň deýýüsi. Halk ýokmy itpiçikden başga? Tağatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz Köpetdağ etegindäki güzel künjükleriň birine ýerleşen Arkadağ şäherine geldi. Soňky ýyllarda Türkmen topragynyň bu künjügi tanalmaz derejede özgördi. Munyň öz Arkada dağda 5'te turup yaltanman ýa dağ bilen turup işlejek bolup öz Arkada şäherine barýar. Şun ýa-ni gürkö diýenim idiot mu kalýan? Bu idiotçylygy, bu aýtmaly oho, ýaşuly. İdiot bolar sen Arkada şäherine dağda turup gidýän, Arkada şäherine ýygnapla geçirýän. Gahrman Arkadağymyň başlangyjy we Arkadağ Başka edilen işi yok da. Başka edilen işi yok. Yani halkı aldap kaşapıyor. Arkadağı Ferdar bilen ýaşa. Arkadağı Ferdardan maşinal 5'te turup ýa-ni işleýän kişi bolup bir bandit kezzap Arkada şäherine barýar. Oýra barmam, pikir etmeň. Halkyň ýagdaýyny, halkyň ýanky meselelerini çözüp ýa döwletiň meselelerini çözüp ýok. Şu itpiçikleriniň meselesi. şäherleriniň obalarynyň güzel keşfe girýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Şol wagtyň özünde Arkada Muňa serdim. Murat Kurbanoviç, men üstayda bir komentariýa goşjak menem it pişigi diýäňle, it pişigi bolsa eken emmesini. Beýleki it pişiklerini hem için öldürýäni dompragyň işgärleri, demir bilen, lom bilen, taýak bilen. Diňe muňa degişli athanasynaky, ithanasynaky gowsere diýä, galanlar öldürüp ýörler bular. Bulan bellek geçmeliler. 200'lü haramzadalar. Ne diyor? Ine serdim. Ahaltdaki atçylyk athanasyna barýar. Ýerden 5'te. Unutmaryň. O 5'te turduňmy? Namazyny. Bir gowzat et. Bir bismillah diýip başlada bir adamlar kömek et. Hemmesin turýa o beýleki idiotlaram ýanky bloknotyny durşurdy. Athanasyň ýanynda bloknotyny durşur. Birden sypdyraýmasyn agzyndan bizem bir ýazman ýetişäýmeli diýip. Hudaý saklasyn. athana toplumuna geldi. Bu ýerde agalteke bedewlerine aýratýan gadyr goýýan Gahrman Arkadağymyz täze şäheriň athana toplumynyň binalary, olaryň ýerleşdiriş aýratýanlyklary we toplumyň iş otaglaryna dereden şertler bilen tanışdy. Halkara agalteke atçylyk assosiasiýasynyň Muňa serdim. Bloknotny el çapyşyp durlar. Bloknot näçip birden gürläýde böküp ýanky 2 gerek piri bar o dedi. Ruçka alıp ýazar ýaly. Dağdan Başka bu aýdym bilen o. Gahar bilen aýdym. Ölen dolar. Şimdi Türkmen Alava Aýtlar Assosiasiýasynyň vice-prezidenti Rejebow 600 orunluk athana toplumyny atçynaklaryň öňüjükli ilk Serdim. Star. Bundan sanan lider däl. Bu 18 ýaşly fotomodel. Naomi Campbell diýsen bolýar. Bir samsyk bir zat. Şundan bir öňe goýarlarmy? Şundan bir saýdarlarmy? Şu adamam bir halkyň öňüne goýup şu bizim milli lider diýip bolarmy şunu? Diýip bolmasa kim diýip bolar? Ýazyn kommentariýada. işlemekleri ve bir ýerde atçylyga degişli ilmi işleri alyp Ine barmak. sen şo diýişim ýaly. Gürläp başlasa böküp 2 gerek salto edip şol ruçkam uçup barýar tutup onam şol howada tutup ýazyp başlaýarlar. Masaraçylyk. Dağda 5'te swedama ýok, görýänem däldir. Ornu döwlet tarapyndan zerur tagallarlaryň edilýäni üçin hormatly prezidentimize Geçtey Döwlet buralar. tarapyndan zerur tagallary edilýär. Aýdymaz. Bu sözlerini dinleseňem aglasyň gelýär. ve Gahrman Arkadağymyza hoşarlyk bildirdi. Serdim. Unutmaryň hormatly watandaşlar.
şun atxanasyna girýän köşküne. Inni aýdyn. Şurýaly metbugat öý barmy? Balkanna, Lewapda, Daşowda, Çärjewde, beýleki ýanky etraplarda barmy şurýaly? Şura kartinaly ýanky gowy edilen näçe milyon dollara gurulan. Metbugat öýleri barmy? Mektepler barmy? Medeniýet kultura klublar barmy? Iň bärkisi adamlara jagyp berdimi? Sen onun ýa. Bana daga diýsene. Ine bul Fatama del Naomi Campbell diýmen, moýny arkadam diýmenler. Arkada bu lakam. Naomi Campbell diýsen hakyky Fatama del. Naomi öýkelerde dawatan kime meňretdiňiz? Ay mena kime deňejem bilemok. Idiot diýsem idiotlar bäden jaň edip ýatyr. Beýtmäň o murada bize Google'da diýýär. Kahraman arkadağımız. Geç bunu geç. Yani şol gazette yazılan adam hukukları var adaki yere bir gelsek gowalar. Çıkarmak uğruna. He, bu. Ýerüş şertlerin dürüldüğünü belläp, atçınasygyň milli ýörelgeleriniň häzirki zamanyň öýden tejribesinden utgoşdurmagy babatda ýözüniň maslahatlaryny we üýt Seyredim. Ine seyredim. Şuraya köşkler ahal velayeta bir näçe sany. Her velayetde var. Bu atlaryň prezidentimi, atlaryň milli liderimi, itlerin pişiklerin milli liderimi, ya halkyň milli liderimi? Ya da lideri. ünnüglerini berdi. Soňra ýyl seker bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Kahraman arkadağymyz bu ýerde Hanmy gatly bekişdi, bide bilen didarlaşdy. Beýaşda turup at ýatagy baryp, atyny elläp görüp, ine şulum halk maslahatynyň ýol boşatynyň Kahraman Türkmenistan milli lideriniň esasy iş. Ine hormatly watandaşlar, kezzap bir döwlet basyp alsa, keyip çekip gelip ber. Men pikirimçe şul halk maslahatynyň başlygyny wezipetini alanyna Türkmenistan'da tamada we keyipçi wezipeni alanýaly bolýar. Başga da dedim o. Häzirki wagtda döwlet tarapyndan iýilikderli tagalla edilmek netijesinde ady riwayaty öwrülen we dünýä medeniýetinde münasip orna ýelýän ahirteki bedewleriniň halkara giňişligine kagy barka bilendigi türdiýär. Kahraman arkadağymyz Hanmy gatly bedewiň jylawyndan tutup bir sellem gelip Vatan programmasynyň Kahraman arkadagy iýiden gelip prezidentler halkyna ýani hyzmat edýän bolsa, atlaryny uzaklap, atlaryny hyzmat edip, atlaryna minýär. etti. Alim arkadağımyň belleşýäli bedewleriň teher çagyna gezdirilmeginiň olaryň bidin guruluşyna tagdynlygyna bol. İýiden turup atlaryny gezdirýär. Atlaryny gatyn sürýär. İtlerini men habarym ma, itler bilen gezýär dagyň başyna itlerini gezdirýär. Bu itlerin atlaryň milli lideri ýanky ýol boşdymy ya? Türkmen halkyna hyzmat etmeli. Türkmen halkynyň saýlan adamymy? Ya muny itler, piçikler, atlar saýladymy? Men düşünemok şunu. Öz düşünýän şu zatlara. Bolşýaly ýynnamlygyna da oňyň täsiri bar. Dışpasynyň tekeri dagy tekleriniň gözelligini artdyrýar. Ýerde amatly howa gurşawy emeli geldi. Şunuň ýaly gözel görünüşi we ýakymly howasy bolan künjekde gezim etmek ruh belentlik töredýär. Bu ýagdaý bedewler üçin amatly şertleriň biri hataplanýar. Soňra Kahraman arkadağymyz bedewe atlanyp ýürüýüş etdi. Dünýäde iň naýbaşy top Ene seyredin. Başta men başladım. Şu videony temaň baş ady Türkmenistan'a, Türkmen grardany polis bölümüne urulyp öldürilýär. Şol wagtda Türkmenistanyň milli lideri at çapýar. Ine men size suud etdim. Hormatly watandaşlar, men şu zatlary näme şeýle düşündirýän? Siz umyt etmeň şulardan. Besполезно. Realny ýaşaň. Şun bir gün bolsa da, bir saat bolsa, bir minut bolsa hakyky ýaşa. Bolmasa siz garynky ertekide ýaşap ýörsiňiz. Çykyn şondan. Goýun özüni şol ertekide. Kösensin. Biz bakly durmuş, real, hakyky durmuş bolmaly. Bize gerekkä bular ýaly. Prezident bular atlaryň, itlerin, piçiklerin ýanky milli lideri bize gerekkä.
Bize durmuş gerek. Bize çağalama karışıp dur bizden. Neticeler. Biz şunun durmuşunu ulaştırmalı. Biz ümit etmeli. Biz vakt yitirýär. Gelin indi men iyini görkep durmaýyn bu belli zat. Men size yine de ýanky Serdaryň haýyşy boýunça ýanky nimeni görkezeyim. Şol ýygnakda edilen zatlar. Sezdim. Şu ýerde na повестке dня, ýanky ýygnagyň şu günkü temasy 27 январда geçiren ýygnagyň şu günkü temasy было вынесение подведение итогов работы, проведенных межведомственной комиссией за 2023 год. Ýanky döredilen межведомственный комиссияň 2023 ýyldaky edilen netijeler boýunça, ýanky işler boýunça şol maglumatlar gözüňde tutup ýanky baha berildi. И определенные перспективы задач на новый 2024 год, девиз которого «Кладезь разума Махтумгулев враги». Yine 2024 yılın yankı meynamalarını ve meselelerini ön koyuyor. Предметом детального рассмотрения стали актуальные аспекты дальнейшего совершенства деятельности госорганов и общественных организаций в области обеспечения прав человека и реализации положений международного гуманитарного права. Ünferim şunu. Şul gepleşin manisi nähili Türkmenistan'ın aktual Türkmen halkının problemalarını, adam hukuklaryny gorayan, ýanky kanunlary, problemaları östürmeň ýa usullaryny gözläp we dünýä halkara konwensiýalaryň ýanky Türkmenistanyna girilişi barada şular ýanky diskussiýa geçirýärler. Şol wagtda bir adamy türmede öldürilýär, ýanky sizoda intek jenaýat iş keskinliklerini mümkin jenaýatkär däldiler. Eýen baranna şöyle öz baranna bunu tutup sizo salyp vurup ýenjip öldürýärler. Hiç kimin hakkı yok şunu ellemene. Yani awurun hakkı var oturup ya sülçin hakkı var oturup vuruluşmane. Bolly. Onam suud etmeli soň. Aydın zatlarny. Yanlış mı ya alýam ya dogry mı? Bolly. Vurup swidetçilik almak yani vurup şoň jenaýatyny boýnuna goýmak gadagan dünýäde. Yine şu barada şular gurrun edýär. Bu iyini okusanız yine Türkmenistan internet tapdylarsyňyz okarsyňyz şu ýerde badyr ýöne okusaň bular diňe gowzada edýär. Bu zatlar näme edilýär? Yerlerde zat var şol üçin, kartinka üçin. Kartinka ýumkojak demesi we ýygyna bolsa diňe biýdüzgünçilik, diňe betbaşçylyk, diňe ýanky kanun bozmakçylyk. Ynanyň Gurbanuly kabinet ministri eline öz aparat prezidentinin eline gün aýdýar. İjetini budjetine goýman halka söýýär. Hemmesi watan dönügi diýip 70-80%. TikTok görüp, YouTube görüp, Gurbany görýärler, onu görýärler, bunu görýärler, opozisiýany görýärler. Men atlara, itlere serdişip ýaly edýän işlerimi baha beren oklar diýip söýýär bular. Halka söýýär. Haýsy bir milli lider 70-80% halka watan dönükler diýär. Ine men size ýüzlenýär. Eger sizin milli lideriniz Kezzap, Gurban Berdimuhamedow watan dönükler diýen bolsa, ýa şu kommentarda siz onu näme diýär? Milli lider diýeňim, ýa gahrman bizim milli liderimiz Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhamedow diýeňim. Ýa görkezim. Şeýle ýa-da indi men sözleri Serdar bilen Nurjan apa bereýin. Wagtyňyzy alyp durmaýyn, hormatly watandaşlar. Ýa men gurlaýan. Ine söz sizin yeni bir habar var, onu soňra aýtjak. Ine birinji bilen söz Serdara bereýin. Ikide sözüm böldi. Serdar aýdýar. Sen näme gördüň şu zatlary? Men ýanky dokumentlary okudum. Näme bolup geçýär Türkmenistanda? Sen näme baha berýän? Türkmenistan'ı, onu sizin goýbilýäňiz bunu bäderem görüntü, hakykatdanam Ýewropa guramalary, ösen döwletleriň guramalary, ekonomik tarapdan hem bulary şol merkeze çekmek üçin, bularyň adam hukuklary bilen nähili gidýändigine gaty uly üns berýändikleri üçin, bularyň döreden teatrna seyretsem, gazetde ýazýar, otaýda ýazýar, madat gowaly güllük, prava çyloveka, Mahtumly Pragy akıl paýhas ummany. Dur akıl paýhas ummany Mahtumly Pragy başga zat adam hukuklary bilen baglanyşykly däl o.
21-nji ýyl 25-nji ýyl programma etdik de. Ana sen 21-nji ýyldan 23-nji ýyla näme etdiň? Adam hukuklary boýunça adam öldüreniň gördük, adam ýitireniň gördük, halky köseýäniň gördük, iş bermeýäniň gördük. Diňe protiwarechia gör. Serdar sesim kesildi. Nurcan apa işleýärmi? Serdar'ın sesi kesildi. İnternet betler. Serdar diýjek bolýar. Adam öldürdüň. Adam ogurlak gaýdan beýlik döwletlerden. Adamlary kanunlaryny bozup türme atýan. Adamın kanunlaryny bozup ýanky hereketlerini, azat hereketlerini ýapýan. Adamın kanunlaryny bozup pasport beren ok. Adamın kanunlaryny bozup daşurta pasportları çalşan ok. Aýgara bir topor bir kamçylyk. Serdar aýdyr ýyny. Serdar söz sizden. Eşten oýlaýan. Okey. Nurcan apa. Yok, eşten şu at geldi, bir ýerde otyda birat, ona jogap berendi. Mende internet gidip gelýärmi diýenler. Dogrudan da bugünkü günde bularyň edi oturanlady hem daşar ýurda aldaw otyr, hem halka aldaw otyr. Halky öňe aldaw otyr. Bugünkü günde men adam hukuklaryny seredýär, prawa aktlar östürýär, adamlary bilim berýär. Näme berýän adamy görnäm. Daşar ýurda halkyň pasport alyp bilmän kösenip berýär, prawaçylar ýerine ýetirýän bolsaň sen pasporty berip oňa daşar ýurtdaky adamlara. Dokumentini berip oňa daşar ýurtdaky adamlara. Kösenip kesip berýär, ýurduň içinde iş ýok, gara ýok. Näme adam aýryp ber, o eyle bu beýle dip. Aýdy berin siz. Nurcan apa, inni men size berjek bilen siz näme bolsa da inni buluç halkyna ýakynlar. Ya şu ýaly buluç halkynyň üstüne soňky ýyllarda Ilaytada har ýanky bet bagçylykly bulary ýanky gysyp, bulary gurup, öldürüp etjeklerini edýärler. Men häzir ýene bir maglumat aldym şu onamaydan näýil garaýan şu zatlara. Siz ine oňa çykyş edýäňiz. Washingtonda, Akçaýynda, Pasostan'da hemmerde çykyş edýäňiz. Siz näýil garaýan? Näýil garamaly. Türkmenistan'na yani bu Niyazov geleli beri hem bugünkü güne çendi Türkmenistan'ın içindeki etniçiski azlık adırlık milletlerin gatı gısılya hukukları. Yani bu mesela Buluç milletini alanda onların çağı bulunan elinde свидетельство о рождении diye şahadatnaması bile yok. Hädirlerim şöyle, ine şu Niyazov döwründen beri hiç hili üns berilmeýär bu milletlere. Yani Kazaklar başını alıp gidip barýarlar, Özbekler başını alıp gidip barýarlar, başka milletlerim öyle. Hatta inni Türkmenler bile kaçıp gidip barýarlar öz vatanından. Yani o Rus pasolstwasynyň öňünde müňlerçe adamlar dur gitjek bolup. Näme üçin iş yok, güç yok. Yani inni bu temamyza gaýdyp gelsek 27 noýabrda 34 ýaşly Allah Murat Huday Ramov yani muňa предъявить edipdirler обвинение наркоторговли обудат diýip. Yani o taýda bu milletin dili İran ve Afganistan dili bilen yani meňzeş boldygy üçin bulara mudama şu statýalary, narkotorgovli statýalary ýelmek ýetýärler. Näme üçin olar şu dilde getlýärlerdi, şu taýdan narkotik getirilýär diýip şu statýany imенно şu millete ýönkýärler. Inni bul oglanjymyz özi yani tramadol diýip nime çıkardılar. Tramadol berýän eken de nime diýän eken de tramadol bol обезболивающее средство. Ol kellen ağrına da dedene içilýän. Ol bir narkotическое средство не относится. Hiç hili dahli ýok onuň. O narkotическое средство группа A, B var. O taýda pramidol diýä, amdapon diýä. Ana şu nimeleri относится. Tramadol nikak. Hiç hili dahli ýok onuň. Ol просто ağır kesici diýip hasaplanýar. Indi bu oglanjyk muny gorkuzýarlar da diýerler de bu 3 ýyl begah bolýar, yani gaçyp aýlanyp ýörýär. Onsoň
gaçyp aýlanyp ýörep bizar bolýardy, gelýär adalaty özüne tapşyrýar. Men diýe adalet isleýän diýe, men eger bir günäm bolan bolsa diýe, meni ýani sud edin diýe. Tamam, sud etmeli ama böyle sud bolmaz ki. Adam öldür 3 günün içinde öldürüp nemelerini, howandarlaryny berýärler. Bu ne demek? Yani haýsy asyrda ýaşaýas? Bu dünýäli ýagdaýlar meniň primerligim Mansur Mingel bilen boldy. Yani o taýp girdingmi, seni urup öldürýärler. Şu wagt Mansur Mingel bilen 2 aýagy urulup tuberkuloz kasti boldy. Yani sümkünne. Şu derece getirýärler adamlary. Bu oğlancını vurup öldürüp eden şunyalı vahşiçilik bilen öldürülenler bir de howandarlaryny 3 günün içine o cesedi berip siz hiç yerik diye nemetmen, jalyba etmen, aýtman, biz bunun üstünü yaparız deyip yani pul da adam hödürläpdirler. Yine de bir aýal dowany muňa razy gelmen, sud ekspertiza akidiýär. O oğlancı sud ekspertiza görkezýär. Yani bu pıtkalary, bu dünýäli urulup payalnik bilen yakıp her yerini oğlancın naruçnik giydirip ayağının aşağına davanını urup göğürdüp ol boğazından yani göğüne çendi bir niç gidiyor. Demek bunu öyle bir zverski ýagdaýda urulup öldürülüpdir o çağı. Yani aytsam yüreğim çıdanok doğru aytsam. Yani Türkmenistan mıda sistematiski diye yani bizde diye pıtka edilen ok diye. Hemme yerde pravahranitelny organlarda bu yığınaklarda diye bizde diye Türkmenistan'da böyle zatlar bolan ok diye. Türkmenistan'da iminna şu Türkmenistan'da bolýar. Siz prestupnik pravahranitelny organlar. Siz nädip özüňizi ýumýaňyz şu ýadatlar? Siziň ejeňiz, kakaňyz, dowanyňyz, jigileriniz ýokmy? İnanın ki bu bumerang. Bunun soňy size de gelir. Hiç gaçyp sıparyn diýip pikir etmeň. Olan biriniň çagasy, biriniň dowany. Yani meniň aýtjak zadym ýok. Men öýle bir öýkü içinde sözüm ýok yani. O men şol goşup geçsek şutaýda, ýani aýtmagandyryn sağ bolun Nurjan apa goýup galgyny şu men ýani şol pikirlaryň hatyny okadymna başdan ýokary aşak Muradaga paýlaşan wagty welin 9-njy ýanwarda ýazylan hat prokuratura tarapyndan şu tohum tijine hossarlaryna iş gozgalypdyr 11-nji aýda ölüminiň öň ýany ýani uzakdal aralary. Bular yine de şu hökümet sistemada işläp beren MWD'si bolsun, prokurory bolsun, komiteti bolsun, bir stola uryan agacı uryan dung diýip çykýar, şu prezident ýarak dung şolaryny kellesi işleýär. Bu näme ýazmaldygynyň bilen hakda, dokument düzmeldiginden bilen haklar. Hakykatdan hem göz görtele wakanyň üstüni ýapmak üçin, üstüni örtbas etmek üçin edilen iş. Hakykatdan hem ýurtda adalaty keller ediler, ýurdu aýyrdylar. Näme diýin mesela bularyň garşysyna aýytly ädimler edilmeli wagty geldi diýilýär. Geldem geçibem barya giyecek almalılar bugünkü gününe Avrupa tembolya bulary üstünden neme de otir gözökçülüğünü güçlendirip otir seyret bular gazetde yazılan atlar hemme özünü gowy görkedi adam karşılıklı görkestiren atlar bular boşuna däl emmesi hemmezem artistçilik hemmezem klownçuluk yine de açık abman özüm gaty ulokan abman gidip bu gerek. Doğru. Hormatly vatandaşlar, men häzir size bize öňüne prezident diýen Kezzap Serdar Berdimuhammedow aýdandatdan öküdýär. Ne şondan soň ne şu adam näme şu prezidentmi ya adam ya türkmenmi näme diýip bolýar şunu men bilemok. Men şu zatlar näme şeýle öküdýär. Ol oturyp umyt salyp wah asuda asmanymyz bar diýip pikir etmeň. Ne şunu bolan asuda asmanyň aşagyny öldürli. Sen öňde oturýarsyň çağjyklaryň bilen. Polis gelip
Asuda asmanyna senden soraman çağlamak diýär. Men häzir şonam gurulmadan nirde näil bolup geçýär. Häzir gurulmadan. Birinji şu Serdardy dinläliň näme diýjek bolýar şu. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Kime hyzmat edýär? Bu aýdan dağıtdan dinlesen bilenesin gelýär. Hakykatdan ham ýa Parisdaň emhemen ejelerine bazarına töýük ejenliklerini görsen öldürürsün gelýär. Näme etmeli biz? Niýeden adatlyk we adalatlyk dilemeli? Haçan biz şol ikisany idiota bagly bolup ýaşamaly? Haçan açmaly? Hormatly watandaşlar, mende bir täze maglumat bar. Ýene de şol bizim watandaşlarymyzdan ine Yanky oglan görkezim Allamrat Hudaýram 4 san çağaçky ýetim bardy. Maşgalat ýetim, maşgalat we 4 san çağaçklar ýetim bardy. Ine şol näme unu görmeli? Aýdyň hani? Şol aýal maşgala eýärini öldürdiler. Adalatlyk ýok. Şu o ösen ularan oglançyklar näme derler? Kim bolarlar? Näil baktyn şol aýal şu maşgalatyny? Şoň ýanyna hansı sosialny buluklar baryp kömek etdimi? Ya polis bölüm baryp bagşlama sordy? Elbetde ýok. Hiç kim baranok. Ölýän bolsaň diýip gaýtyp ol atçy haramzada bagşlan şu sözi ulanma. Gelip halk dönükler, vatan dönükler 70-80% halk vatan dönükleri ölsün diýip aýdýar. Inetide vatan dönükleri diýär. Siz şunu näme diýäňiz? Hormatlanýan, ulu hormatlanýan gahrman arkadamyzmy, ýa gahrman milli lidermi, ýa ýene gahrman bir zadymy, ýa gahrman atly gahrman arkadamy, ýa gahrman arkadaly Alawaly Serdaryň gahrman atly gahrman arkadamy, ýa näme diýäňiz? Ýazyn kommentariýada. Ine täze gelen maglumat men size aýdym. Ine Türkmenistanyna häzir men size görkezim. Türkmenistanyna ýolutyn etrawynyň täze durmuş daýhan birleşiginiň baý owaň ýaşajylaryna awur barýardy. Ýaşolary alyp akydip 3-4 gün vurup goýberýär. Zordan ýanky sütümni sallak gaýdýarlar. Öýlerine barym ýatýarlar, şolar galy bilmän. Şolara jenaýat işleri ýüklejek bolup, ýanky şolary tutup burýarlar. Oğlum bir gedek vurup nemeden oklar. 3-nji gedekden he başladylar. 3-nji gedek gelip ýygnak gidip ýene de vurup jenaýaty iş alyn çaňyan seni vurjak diýip ýa awurlar şeýdi. Şoň arkasynda kimdi bu? Elbetde Muhammed Hıdırov, Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ýolbaşçysy. Olam kim? Oň arkadagy kim? Ýanky şol awuryň arkadagy, şu gelip halk urýan, öldürýän awurlaryň arkadagy Muhammed Hıdırov, Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ýolbaşçysy. Ine şol Muhammed Hıdırowyň arkadagy kim? Şoň gaýny Serdar Berdimuhammedow. Ine Serdar Berdimuhammedow arkadagy Serdar. Muň arkadagy kim? Kezzap. Niýazowy öldürüp biziň hökümetimiz basyp alan,
şol basıp alan toporunu soň ýok eden Türkmenistany hususy elçilige öz millegine öwren nasionalny lider, ýa-ni milli lider lakamly, arkada lakamly bandit. Ine. Şu adamı biz tutsak edip, şu iki adamı etmesek bolmaýar. Men Buluç halkyna ýüzlenjek bolýan we Türkmenistan halkyna ýüzlenjek bolýan. Indi sizi prezident gorar, prezident ba ya milli lider gorar diýip pikir etmeň. Bular size karşı, bular 32 ýyldan beri size karşı görüşýär. Arkamızda prezident ve arkadağımız var diýip pikir etmeň. O itlerin, pişiklerin arkadağı var. Köşkler kurup, medallar çıkarıp, o medallar bilen adamlar silahlayıp ýör. Polisler, emhemeli bizi gorar diýip, kanun nemedir diýip pikir etmeň. Olara lisenziýa berildi sizi öldürmäne. Tutup, köçelerde tutup, vurup öldürýärler. Prokuratura sizi gorap, arkaňyzda tutar diýip pikir etmeň. Onun borcu ýa-ni sizi öldürýän adamları gorumak. Şu ministrleri sizi gorar diýip hak goýan gurumanyň ministrleri ýa-ni din kawnşylyk eder diýip pikir etmeň. Olar öz işlerini gorýar, olar öz işlerinin arkada. Indi pikir etmeň. Halk maslahatyndaky oturup pampers ýaşylar şu bizim çıkışlaryny görüp prezidente hat ýazyp, "Näçe beýle bizim halkymyzy öldürýär? Kim öldürdi?" diýip ýa halk maslahatynda ýa tutup bar prokuratura ýa neme baryp sonra eder diýip pikir etmeň. Olar arkada. Indi meclisdäki oturun ýa-ni kim satyn alyp gelip şoýra ýa-da bellilen adamlar meclisde parlament yerine ýetiriş hökümeti kontrol edýän parlament ýa-ni size gelip arkaňyzy gorar diýip pikir etmeň. Olar arkadagy. Şu arkada diýen bir kezap, indi arkada sözden bir paýyş söz boldy. Şu arkadagyň daşyndaky arkadagy bolar. Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan döwlet guruluşy ýok. Ine Daşary işler ministrligine bular meclis komissiýa geçirip ýa-ni şo ýerde bütün dünýä alyw tehnologiýasyny öwrkedip bütün dünýäni allap ine adam haklaryny Türkmenistanda 2023-nji ýylda gowy haber ýaly we şo näme östürmek boýunça ýygnaklar geçirýär. Bular arkadagy. Şoň üçin men Türkmen halkyna ýüzlenýär. Awur barýan, polis barýan, şunu barýasy ýygnamany. Bir çağını yığınacak bolsa, o bilen üçüp goran. Gerek bolsa, güýjül olsa güýjül olmaň hakymyz bar. Goran. Egerde siz ýokka çağını polis bölümine gitse, indi biz emheme karşı değil, polis bölümine karşı görüşmeli. Polislere bular faşist boldy. Olar terörist boldy, açyk häzir arsalandy. Indi bular faşist boldy. Biz şu faşist bölümine gidip, polis faşist bölümine gidip şo ýerde talap etmeli. Bir sagatda ýa goý berýän, ýa biz girip alýar şonu. Şoňa goýmasaňyz meseleni çağıňyzy akydip vurarlar, öldürürler, jesedini bererler. Bagşlaň hem ýerine paýalyk sokup, onsoň özü manýak ekeni, arkasyna ýerine paýalyk sokup özüni öldürdi. Biz günäkär diýerler. Şoňa izdivательsk adam üstünden tüýkürip şoňa jogap beren adama Ünitberiň milli lider näme diýär? Men size görkezeyim. Pikir etmeň. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkada Gurbanyguly Berdimuhammedow söz sizden. Aýdyň. Hormatly adamlar. Men boljak işe ýa çäre ýok diýipdirler. Bir betbasyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýerin arkaňda daýary ýetdirler. Eger durmuş mesele çıkarsa Ses yok. Daşary işler ministrliginiň o kellerini
Angarda yani Türkiye'de olsa ilçhanada giyici onun doğanından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömük gerek olsa hem mezarı yedersin. Ses yok oğlunun. Sesi eşitilmedi mi? Yok. Ya eştildi. Çıktı demen eşittim. Şöyle mi? Yine Yok deme. Türkiye'de hizmet bakçılıkta gürlen yana şu taýda bir söze ünsüm çekesim gelýär. Boljak işe çare yok diye. Eziz Türkmenistanlılar şunun başına bir boljak iş getireli ağzı birleşip yok edelim. Şunun sonuna çıkalı adam otursun çare yok diýsinler. Biz çare göreli şonu. Hormatly vatandaşlar, Men Men Allah- eşitdi diýär. men bir soragym maşul Türkmenistanyň Bikanın prezidentine, Türkmenistanyň arkada alakamly milli lider diýip öz toplumyň milli liderine Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow we prokuraturaň orunmasary Ataýew. Hatda görkezilýän kadet lukmançylyk seljermesiniň kimin tarapyndan geçirildi? Şu seljereme edilene kimin tarapyndan şu geçirildi? Näçe şoň kopýasy, ýa-ni siz jogap bereňizde kopýasyny berip gitmediniz. Näçe kopýasyny görkezmediniz? Näçe hat ýazyna ine şu gurman tarapyndan şu adam glawny ekspert bize şular netije berdi diýip näçe görkezmediniz? Näçe gidýär hemme abi. Bir. İkinci, Marı şäheriniň sizosyny Allamurat Hudaýarow özüne naruşnik näil dak bildi? Näil paýalnyk bilen öz arkasyny ýa paýalnyk bilen nimetdi? O mümkin näle? Özüňiz turnok ketip görüň bolýan bolmaýar. Ol bir. İkinci, sizoda oturup ol paýalnygy nirden alýar? Sizoda oturup naruşnik nirden alýar? Ola bir. İkinci, egerde şo ýerde özüne paýalnyk goýup naruşnik bilen gyýryp ölýän bolsa, onu seredişini niye seyretti? Näçe gelip şonu tutup ýa-ni aýran ok. Bunu real bir ertekleri aýdyp, zat edip, öwrenip, halky allap, eýýem halk şeýle bir alýan bolýan, ukazyňa melen ok sebäp idiotluk. Hudaý saklasyn. Ine men diýjek bolýan zadym, hormatly vatandaşlar, Türkmenistanda döwlet ýok. Awular şunkune Muhammed Hıdyrowdan, ýani İçeri ministrinden adamı öldürmek, kırmak, urmak boýunça lisensiýa aldyrlar. Lisensiýa diýmek dobro, ýani basın. Ona Serdar Berdimuhammedow berdi. Onu da beýleki kezzap gelýär-de 80-70% vatan dönükleri Türkmenistan'ın halkı diye. İtler, pişikler, atlar vatan dönüğü derse onu gürlerle ok. Yani Türkmenistan halkı içinden tuğratları iyi verse, TikTok görse, YouTube görse, TikTok'u öldürmüşünü oysa vatan dönükleri oluyor. Bunun aklı bağ mı karşılı adamın bir diyen zatlarına? Bunun haber var mı ka? Türkmen halkı şunu yani afitsana sayladı deyip yani bu kezzap vazifesini aldı. Haber var mı karşılı zatlarına? Hani konstitusiya Türkmenistan'ın? Kim şu konstitusiyanı şuun Türkmenistan'da gorap bilýär? Eger prezident goramasa, öz halkynyň, öz tohumynyň gahrymany, öz tohumynyň milli lideri, öz tohumynyň halk maslahatynyň ýolbaşçysy gorap bilmese konstitusiýany. Egerde polis bölümi, polis bölüminiň içgärde gorap bilmese, MHM gözünü psikoşlasa, Gen prokuratura gözünü psikoşlap size näme doğru jogaplar ýazýan bolsa, konstitusiýony sud ola konstitusiýanyň bardygyny bilýänler. Adalet ministra gillenip ýa abarwany saklaýar, halk gelämesin diýip, sorag berämesin diýip. Kim ma Türkmenistanda kime ýönelik bolýan adaletli bolýar? Biz inni men öňüm aýdym, öňüme gelip çağrymyzy alyp gidip gurup öldürürler, zorlanır diýip. Ine özüň bar adaletli bolýarny öldürýärler. Ine Baýowa baryp oğlanları öýünden alıp vurup ölü bedenlerine taşlak gidýärler. Ine gyýlaryny zorlamak galdy.
Onu da garaşyň. Bek Türkmen halky olum geler. İmtim otursak. Men şoň üçin diýen. Lüboy metod şular aýyrmak üçin hasap. Näçip? Muny men diýemok. Muny bütün dünýä halkara adam hakyny gorayan jarnama diýär. Egerde bir halk kanunyň esasynda öz hakyny gorap bilmese, eline yara alyp haklaryny, azatlyklaryny goramagyna hak bardy diýip aýdýar. Men size yara alyň diýemok. Milyon görnüş var. Şu awurlara garşy näme görüşmek. Milyon görnüş var. Şul iksan haramda adany başlan şol diýen sözüme näme tutsak edip şonu suwda çekmek. Milyon görnüş var. Hiç zat etmeyen oturandan başlap öňe çykyp aktif bolup köşküňe barıp şunu gapçamany. Çelli şuraya milyon görnüşler var. İsteýäňizi edin. Biz size ýolları ökürýäs. Kanun ýollary. Ýöne şu bir noktada geldik. Inni bize size kanun ýollaryny ökürjekä istinlik ýollar hata. Sebebi sizin arkaňyzda bütün dünýä halkara adamın haklaryny gorayan jarlama. Sebebi biz şu zatlary hemme hökümetlere ýazyp aýdýas. Näme biz özümüzi goran diýip biz şolardan kömek soraýas. Ya siz galboy kask etýäňizmi? Goşun berýäňizmi? Yara berýäňizmi? Ya özüňiz wagt düzelýäňizmi? Kömek edin diýip biz ýüzlenýäs. Inni kömek gelmese Türkmen halky ıhtiýarly istinlik metoda geçip şoları aýrmany. Ya da kanunçylygy, adalatly öňe goýmany. Egerde polis, MHM, prokuratura, adalet ministri kanunçylygy bozýan bolsa, onu olar kanunçylygy ýa goýmadylar, onu halk goýmaly. Her wagt halk goýmaly. Kanunçylyk adalatly ýürütmeli. Kanunçylyk ve konstitusiýany gorap, saklap bilýän diňe bir ýa guruma bardyr, organ. Olum halk. Sen MHM başarmaya, şo sözü ulanyp seni gysýa, polisan başarmaya, şo sözü ulanyp seni öldürýär. Prokuratura bul gizlenip ýokurdan gelen görkezmeli ýerine ýetirip gaýtyp size garşy görüşýär. Suudlara barsaňyz basýar. Adalet ministrligi bizde Türkmenistanda ýok. Onun adı var da öýleri ýok. Fantom. Konstitusiýon suud, ýa meclis, parlament olara ýöne hasap. Beýleklere ýokurkylara pampersli gelip ýöler. Sonra bersem balanyz ýerler näme ederim bilemem. Onun aşağı meclis hem bunun öýleriň meclis deputatlygyny bilen oklar. Haklarynyň badygyny bilen oklar. Öz haklaryny bilen oklar. Näme kanun çykarsan, näme ýa durwanlar, o näme diýen stop diýsin. Şoň üçin diňe bir gurama aldy. Şu zatlar durmak üçin. Onun bir organ halk. Ine sizem oturyp öýüňizde owada bolun ministrlikde işleýän ýa-da daşyrykda bolun oturyp bir ýerinden bir zat garaşsaňyz öz durmuşyň wagtyny ýöne seni ýak goýberýär. Durmuş gysgadyr, gaty gysgadyr. Näme biz kösünmeli? İki sany adam üçin. Biz galyp başlasak gaçyk diýerler. Diýmek problema bizde. Bular eder, bundan beter näme eder? Diýmek biziň namysymyz, wyjdanymyz, biziň hemme zadymyz, sabırlygymyz ýitdirip boldy. Sabırlygymyza limiti ýok. Sabırlı bolmaly, gurrum ýok. Ýöne çen çaky var. Menim pikirimçe. Serdar, sen näme pikir edýän? Ştaýda näme aýtjak adamlar söyleme komentariýa dowatlar da edýärler, meni bilýäňiz. Dindar ýaklaşymyz bolýar we hakykatdan hem häzirkine şu adalet isleýäs diýip otyrlar. Millet şu doğa dileginiň arasyna adalet diýen sözden bir goşsa gowy boljak. Nesip bolsun. Sağ ol Serdar. Üstüne goşmana zat ýok, aýrara zat ýok. Aýtsaň aýda otur bermeli. 3,5-4 ýyldan bäri aýlap aýda otyr, inni hakyky ädime herekete geçmeli we şu adalaty her bir benden, her bir adamyň ağzyna söz çykyp urasa, güýç bolýar şo. Bir sözden güýç döreýär adalet isleýär sözden.
Sağ ol Serdar. Nurcan apa sen ne fikir ediyorsun? Adaleti halk sıfırşad etmeli. Halk etmeli adaleti. Başka onun çaresi yok. Bu eden puspucurlukları yanında kalmaz. Hükman surette bütün правоохранительные organları, правозащитные organizasyonları hem meyrek yayratılıyor. Bu yani bu sessiz kalmayacak bu eden işleri. Yani halka da sabır dileyen. Yine de oturmalıyım. Böyle zatları, zulümleri göz yummalıyım. Ayaklanmalıyım. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar, ine biz size şuun Allah'a emanet Hudaýramyň soňky 3-4 aýda bolun ýa-ni şoňdaşnak wakalary guruldy. Ýöne şu waka isini alymdan bolup biler. Türkmenistanyň döwlet guruluş sistemi doly yıkıldı. Döwlet ýok. Öňüme aýdyp gelýär. Häzir krizisde. Häzir ýa-ni bazarlar boş. Krizisde men size bir TikTok görkedeýin. Adamlar nime diýär? Murada bir minut mesela. Bazılarda adamlar yok diyorlar. Yani, Türkmenistan çöktü. Polny inni betbaşçılıklar inni güçlenir. Sebebi haçanla pullar bolmasa, haçanla aýlyklar wagtyna bermedi, haçanla işçilik köpelse, haçanla sakraşyny köpelse, halk galyp başlaýar. Diýmek, repressiýalar köpeler. Repressiýa diýmek, ýankyýaly adamları tutup, vurup, öldürmek, beýkamçylyklar köpeler. Sebebi Türkmenistany Serdar bilen Berdimuhammedow diňe organlaryň üstünden dolandyryp gelýär. Başgaça dolandyryp bilen ok. Diýmek, eger halk kalsa bunu beter gıyğırar. İnni halkın 100% dönüp, vatan dönüp, öldürün, basın. Öňüm ejetini bajasyna goýman ýa-ni polislara, emhemelere gıyıp gatýar. İnni beter bol. Şonu garaşyň. Diýmek, özüň gorumaly. Diýmek, nirde bolay Türkmenistan çägine ýa daşyna, egerde Türkmen rejimi sana topulsa, gora özüňi. Ýakatyndan tut, suwdel. Şu görüp bilen çären görmäni hakyň bardyr doly. Ýa sen adalatly gorýar. Ine gelin şu videoyu seyredelim, hormatly vatandaşlar. Ine, tövbe satıcılar aynen tövbe. Ara şulay var, hiç ýerde tövbe ýok da ýanlar aýy. Emme tövbelerlere sabır dileyen Allah'tan güç kuvvet versin. Tövbe bolanok diýär. Tövbe bolanok diýär. Bunu seredim. Tek wagtda da adam ýok. Ine, tövbe satıcılar aynen tövbe. Ara şulay var, hiç ýerde tövbe ýok da ýanlar aýy. Emme tövbelerlere sabır dileyen Allah'tan güç kuvvet versin. Tövbe bolanok diýär. Tövbe bolanok. Seyredim, hormatly vatandaşlar. Men aşk wagtly bolum. Tekavalara var produkt alýardyk. Hiç wagt tekavalar şeýle bolanokdy. Tekavalara adamlar baranok, beýleki bazarlarda. Pul ýok. Pul gutçylygy. Hiç kimde pul ýok. Türkmenistan bankrot diýänäse. Elementar aýlyklar berip bilmedi, ýanwarda çeker, fevralda berip bilmedi, martda bir ýerden pul tapmasa, karda Türkmenistan batyryp pul getirmede, gurmanyň butordy bolýar. Ine siz islemeden kalmalı bol. Alaç yok. Türkmenistan bitti. Bazılarda adam yok dedi, adamın pulları yok parmağına. Doğru. Ne yapalım? Hormatly vatandaşlar, şunun biz öz efirimizi utorya, Serdar, egerde goşmak zadymyz bolsa, şu meseleler boýunça ya başga meseleler aýdyp bilersiniz. Awa, sağ olun. Leşler dinleýän üçin, gatnaşan üçin hakykatdan şu biz canlanmaly, herekete gelmeli. Köpüýmedi görsem 80-90%'imiz döşmedi. Urýas şey diýip elhamdülillah men musulman diýip ýerýäs. YouTube kanalımda şu ayın başından beri Türkmen diline Kur'an-ı Kerim okuyan Allah Teala da vesiyet ediye, görkezye, ündeye, nähili özüň alyp barmaly bir ýerde kıyamat kopjak bolsa
tüveleyler bolýa, şemallar turýa, tozanlar turýa, suwlar çekilýär, açlyk, garyplyk gelýär, halkynyň başyna kıyamat kopmazynyň ki Allah Taala ýene-de buýurýar, öňkü milletlere meňzäp näşükür bolanlardan bolup azaba uçranlardan bolmaňlar diye özüňize gelin, Allah'a dönün diye. Adalaty isläň, adalat bereýin diye. Halallyk isläň, halallyk bereýin diye. Haramçylykdan elinizi çekin diye. Bas Allah Taala duran wagty oňa boyun bolmaly wagty iki etten sünkten ibaret birinden gorkyňyzy onuň garşysyna iki eplenip durmaň, bu hem bir ziyandyr. Onuň bir aýdyn we adalatem dileň Allah'dan, azylygyň dileň, jewisligim dileň. Halkyň ağzı bir bolup, jebis bolup, ýola çykmagy, koça çykmagy, goraşa çykmagy uly güýçdür. Halkyň güýji, silin güýji diýip aýdylýar. Şoň üçin ağzı birlik we jewislik naýbaş ýaragymyz. Ağzı birin taňry bir, ağzalanyň gaňry bir diýenleri edilýär. Ey Allah yaradan şu ýyl 2024-nji ýyly Türkmenistanyň halkyna adatlyk ýyly, diktatordan, zulümden dinme ýyletsin inşallah. Amin. Allahu ekber. Amin. Amin. Sağ ol Serdar. Nurcan apa boşluklarınız olsa her ayrılır. Mehmet ada aýtdyňyz. Menem goşulşýan ağzı bir bolan halkym beýdip oturmaly. Beýdip otursak beterinden beter bolur. Inha 2 ýyl mundan neydi Süleyman Tursunbayev ol sportsmen oğlançyk öldürdiler. Inha ýene-de bide gelýän maglumatlary biz bilýäs. Bilmeýänimiz näçe köp. Şoň üçin oturmaly halkym öz adaletimizi odat ýemede biziň elimizde. Biletmeli şu adaleti. Onun için ağzı birliğe çağırıyan. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'dan videolar çıkmalı. Türkmenistan'dan suratlar çıkmalı. Türkmenistan'dan näçe köp material çıksa şonça da çalt düzülür hemmeler. Näle uğur bilen çıkarmalı. Näle şonu etmeli. Öwründe çıkarın. Her bir adam diýmedimlerine 3-4 tane suratlar çıkarmalı, videolar çıkarmalı. Apasyon kanallar var, hana metbuatlar var, Türkmen News, beýleki diýdi. İýerin şöyle, bir de iýerin. Şu videoň aşağında men ýazarym bizim adreslerimiz, Telegramdan iýerin, bezapasny. Iýerin de Telegram öçürün. Biz onu hem ýere ýetirer. Näçe türkmen köp görse, şonça da biz çalt düýdür hemmedi. Näçe şu video materiallar bütün dünýäde dargasa, şonça da halkary gurumlar bütün dünýä bize kömek eder. Ýöne bular video çıkartsak, surat çıkartsak, oturup çıkarýan watan dönükleri, YouTube, TikTok görýän watan dönükleri diýip gelip ýörler. Bunu näme diýdi şonu diýdim, öz işleri. Kezzaplar. Adalatda gorjak bolsak, biz şunu aýtmaly. Aýtman gorap bolunok, görkezden gorap bolunok. Bolunny, Türkmen galmaly. Türkmen şeýle bir derejä ýykylly bolun, Türkmen galmaly, közden galmaly boldy. Şoň üçin Allah Murat Hudaýrawyň maşgalatyna biz öz duýgumuzy bildirýäs, ýatan ýer ýakty bolsun görgüliň, şurýaly kezzaplaryň, şurýaly haramzadalar tarapyndan urulyp öldürilýär, beýguna adam. Günäsi bar bolsa da onu ýa jeza çekmelen adam. Türmede 5-10 ýyl oturup çykmaly adam, çağçyklaryň ýanyna barmaly adam, çağçylar ýetim galy, Allah kuwat bersin. Ýolutyn etrawyny täze durmuş daýhan birleşiniň baý owa halkynyň adamlaryna Allah kuwat bersin. Goran özüňizi üýüşüp durun. Bir ýerde bir zat eşitilse derre üýüşünde polis faşistlerden özüňizi goran. Ine beýik watançylyk şuna faşistlerden bileşip goranlar, şoraýal goranmaly. Bular faşist. Bular başgaça aýdyp bolanok. Adamlary bir kanun bar urup taşlap gidýärler. Beýle hiç ýerde ýok ha. Kim şuna ruhsat berýär? 2 san kezza. Diňe şu görkezlen material boýunça egerde wyjdan bolan bolsa, bir türkmen bolan bolsa Serdar, aýaly görkezlen bolýar, ejet görkezlen bolýar, bajet görkezlen bolýar. Ine sen türkmen bolsaň, özüňe şu halkyň prezident diýen bolsaň, çäre görmeli. O näýdi? Owa gelip polis faşistler gelende beýik watançylyk urşunda polisler owa çozanýaly gelip onları tutup alıp vurup öldürüp ýa-da zımp gidýärler.
Niye var şu zatda? Sizin prezident diyen döwletiniňizde var. Siz prezident şoňa jogap bermeli. Egerde saylan ministriniz jogap bermeýän bolsa, saylan prokurorunuz jogap bermeýän bolsa, saylanan sizin saylan meclisiniz, parlamentiniz, halk maslahatyňyz jogap bermeýän bolsa, siz jogap bermeli. Şoň üçin biz sizi tutup etmeli. Ne hormatly vatandaşlar, şunun biz efirimizi tutarýas. Yeni bir zat aýdýan, ortlar diýädi. Spasение рук утопающего, дело рук самого утопающего. Egerde bir adam gark bolýan bolsa, şol öz-özüne kömek etmese, kömek bolar. Biz häzir gark bolup gidip oturýarys. Biz öz-özüne kömek etmeli. Her adam diýmedim diýende Türkmenistanyň içinden 5 tane video 5 mutluğa çıkarmaly. Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça. Onunla bunu biz saklap bilmez. Yine şuraya maslahat size. Hemmäňize can sağlyk, indik gepleşikleri çeldi. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun, hormatly vatandaşlar.